Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 5 sentýabrda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirip ýene bir gezek yaramaz nowsanlyklaryň ýüze çykmagyna sebäp bolýan şertleri aradan aýyrmagy talap etdi we prokurorlary wezipe bellemek hemde boşatmak hakyna kararlara gol çekdi. Hususan 1-nji derejeli ýurist Baýmurat Nurnadarow düzediş edaralaryna kanunlaryň berja edilişine gödökçilik boýunça ahal prokuror wezipesinden boşadyldy. Resmi düşünürse göre ol bu wezipeden ygtyýarlyk möhletiniň tamamlananyny sebäpli boşadyldy. Bu habar Ahal vilayatynyň nakyp owadan nepe türmesinde saklanýan tutsaglaryň 30-dan ograğyna şol sanyny wyzdan ýetirlerini öz garyndaşlary bilen görüşmäge ruhsat berilmeginiň 2 aý goly ýa-da gawat geldi. Şol ruhatda bu habar Türkmenistanyň türmelerine saklanýan tutsaglaryň sanynyň bir näçesi köpelenligi. Netijede benleriň esasan ýyllaryndan, maşgalalaryndan getirilýän az önümleriniň hasabyna ýaşamaly bolýanyny barada syp çykan maglumatlaryň ýa-da gawat geldi. Türkmenistan geçen ýylyň maýynda korrupsiýaga garşy barışyksy göreş elan etdi we dogruların gara bazar narhlarynyň barha ýokary galmagy bilen türme batylan adamlaryň sany has köperli diýip azatlygyň hökümetdäki seçme aýdýar. Korrupsiýaga garşy göreş dinarlara ýa-da gülençiler hereketi bilen baglanyşykly diýilýänlere garşy açylan jenaýat işleri bilen hem utgaşdy. Netijede tutsag sanynyň aşa köpelmegi we azyk ýagdaýynyň yaramazlaşmagy düzediş edaralaryna çuň ornaşan korrupsiýanyň has güýçlenmegine alyp geldi diýip hökümete ýakyn çeşme habar berýär. Bundan başga düzediş edaralaryna kanunlara gödökçilik edýän prokuror ila tarapynda belki de hökümetiň öz adamlary tarapyndan basym uly amnistiýa boljakmyş diýen görnüşleriň ýaýradylýan wagtyna täzelenýär. Odal şeýle gurrunlar maý aýyny öňde duran gadyr gyjety bilen baglykda ýaýran bolsa, inni öňde duran garasyzlyk bayramy bilen baglykda ýaýraýar. Bellemeli ýeri maý aýyny gülençiler bilen baglanyşykda aýplanıp tutsak edilenleriň hem bir näçesi boşadyljakmyş diýen gurrun ýaýrady. Emma bu habar tasdik bolmady. Gepin erdisine aýdylsa, Berdimuhammedow özüniň her baýramçylykda güne geçmek planyny ilkinji gezek 2007-nji ýylyň sentýabryna New Yorkdaky Columbia Universitetinde türkmen türmelerine tutsaglaryň ykbaly barada berilen soraga jogap beren aýdypdy. Şonlar Türkmenistanyň baýramçylyklaryň känligini hem nygtapdy. Emma yerli synçylar türkmen türmeleriniň tutsag ýüküni Berdimuhammedowyň her baýramçylykda geçirýän amnistiýalarynyň da, baýramçylyklaryň köp bolmagynyň da ýeňledip bilmänligini, ýurtdaky işsizlik, ykdysady krizis çuňlaşdygyça tutsaglar problemasynyň hem çylşyrymlaşýanlygyny görüň berýärler. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisiniň dowamyny saglyk ýagdaýy sebäpli diýilip, Daşoğuz vilayatynyň prokurorunyň ornatary Berdimuhammed Amanow hem wezipesinden boşadyldy. Şol ruhatda Mar vilayatynyň wekili Wazir etrawynyň prokurory Ahal Rejepowyň wezipesinden näme sebäpli boşadylanlygy anyklaşdyrylmaýar. Şeýle-de mejlisde ykdysat jenaýatlara garşy göreş gullugynyň direktory Maksat Hudaýulyň geçirilen seljermi işleriniň netijeleri barada hasabat berenligi aýdylýar, emma üstü açylan ýa açylýan korrupsiýa işleri barada hiç bir detal aýdylmaýar.